Salowmaleýkim, armaň. Bu gün meşhur estrada ýyldyzy gözel zenanymyz Amaliýaň doglan güni. Hawa. Ýagşy Elis Production hem Elis Wedding House, Elis Art Decor kiçijik bezeg edip, Amaliýany öz adymyzdan gutlasymyz geldi. Hemem fotosessiýa çagyrdyk. Amaliýaň ýaşy uzak bolsun. Hawa. Döredýän aýdymlary ýaly durmuşy hemişe lezzetli, süýji bolsun. Hawa. Indiki doglan gününe-de nesip bolsa ýene fotosessiýa çagyrarys, kiçijik bäbejikini-de çagyraly. Hawa. Hemişe üstünlik ýarany bolsun. Sungat işgäri üçin iň uly arzuwlaryň birem elmydama reýtingi parlap dursun. Saglyk. Bu gyz kamka, bu gyz kimka diýendir şu ha? Aman ýa bolmana, ýene de 16-17 ýaşyna gelipdir-de, aman ýaş uzak bolsun. Sag bol, görjek gowy bolsun. Sungat işgäri üçin iň gowy arzuw hemişe bir şugla saçyp parlap dur-da. Şuna saglyk, hemem näme, halkyň söýgüsi hemişe siz bilen bolsun, görjek gowy bolsun. Sylap geleniň üçin sag bol. Sag boluň size-de. Indi Awa, indi sen şu taý, gara. Giň, öňküden, gara. Ne, ne bärde ne ne, ýyllar, gara. Ne bärde ne konkret bunun içine kombat edýär. Ýyllar içeri çykýar. Garaşyk, onda ne bärde. Şeýle bir ol bul, ne bärde de. Ine, bäri orkestr üçin. Ştaýda orkestr. A bäri diňe operatorlar üçin edilip otyr. Ine üçin ha? Hawa, ine bundan üçin gidýär. Aý uly işiň başyny başlapsyňyz, ugruna bolsun.